Vatandaşlar, bilsiniz ýaly dün Ukrainada garaşdyrlyk günü bellenli. Ýa-da Ukrainanyň garaşdyrlyk alan gününe 31 ýyl dolulaýk. Ýöne onu bayramçylyk edip belläbilmediler. Sebäp Ukrainada uruş edipdi. Şonuň üçin Prezident Zelenskiň karary bilen şol bayramçylyk ýa-da bayramçylyk çäreleri Ukraina territoriýasyny şu gün geçirilmeli karar çykyrdylar. Indi laýyk 180 gün bäri Ukraina halkynyň depesinden bomba ýagyp dur, raketi dökülip dur, top atylyp dur. Diňe harbalarda o taýda esasanam şol grazdaniýlar wepat bolýar, aýal eftat, çağı, garry. Onu mana kronikalarda özüňiz görüp dursuňyz. Yani uruşun haçan gutarjagyn belli däl. Sebäp inni bilermellen ýa harby bilermellen aýtmagyna görä ýene de 5 ay 6 ay möhlet bar diýip aýdýarlar. Indiki ýylyň ýazyna çelli uruş dowam eder. Ýöne näme bilen gutarjak onu hiç kim bilenok. Türlü çaklamalar bar. Şertname baglaşylar ýa ýaraşyk bolar ýa iki tarap bir özara ilalaşyga geler diýilen umytlar gaty az. Ýöne haýsam bolsa bir tarap hökmen ýeňmeli ýa ýeňilmeliliginiň ideýa şu mahal has köp aral maslahatlaşylýar. Onsoň bärde aýt belläp geçmeli zat inne uruşyň ýagdaýy iki tarapa da şu mahal deňaňramly boldy da. Başla. Sebäp ozal şol haçan 24 fevralda Orsiýadyň goşullary aladan Ukrainanyň üstüne dökülenden bäri şol geçen wagtda Ukraina goşuny Orsiýa tarapyna ýeterlikli jogap bermäge degisli ýaragy ýokdy. Indi şol ýaraglar bütün Ýewropa Soýuzynyň aýdel ondan Amerikadan, Angliýadan, beýleki döwletlerden köp meşhurda gelip başlady. Ondan ol gelýän aýdel ýaraglaryň güýjem mümkinçiligim Orsiýadyň ýaraglaryndan kän ýokardadyr bir näçe esedi baýsagam ýalňyşmar. Indi şumal pozisiýon atışyklar gidip dur diýme. Orsiýa tarapyna indi görýänsiňiz täzeliklerde şol ýanky atylýan toplar, Ukraina tarapdan atylýan toplar indi Orsiýadyň harby bazalaryny, ýara bazalaryny ýa-da ýalňyş bazalaryny owatlap durlar. Bir gaty uludýan Orsiýa düşün, köpürleri bombalap başladylar. Orsiýa indi Ukraina öňküsi ýaly arkaýyn goşun salyp bilmez ýaly ýara getirmez ýaly. Şoň üçin şu ýalda indi Orsiýadyň tarapyndan üstünlük beýleki tarapy Ukraina tarapyna geçen ýaly bolupdyr. Şu gün sinetsek köp ýerde Ukraina goşullaryny Orsiýadyň basyp alan territoriýalaryny bölekleýinem bolsa owalaynem bolsa ýygyna gaýtaryp alyp başladylar. Ýöne entek ýeňi şundan wagt uzakda diýip bilermeler şey diýip aýdy. Bir taýda gep uruş barada diýip aýtmaýyn, ýöne şu näme üçin uruş başlandy, näme üçin şular ýaly ýagda ýemele geldi. Şol ýanky SSR ýykylanyna 15 tane respublika dykda biz şolaryň içinde ilkinji bolup siyasi garaşdyrlyk alanlar. 100% ya 95% diýip aýtsagam boljak. O siyasi garaşdyrlyk alanlar 3 tane Pribaltika respublikasy. Estoniýa, Latviýa we Litwa. Ýöne olaňkam aňsat bolmady, ýöne şol olar şol öz garaşdyrdygyny almak üçin 3 döwletiň halky Armaniýada günne aşa diýen ýaly mitinglere çykdylar, öz garaşdyrlygyny talap etdiler. Ýöne kiçiňrek kanun döküldi. Esasanam şol ýanky bir
Tallinn'e şol sotayda qan döküldü, Vilnius'ta qan döküldü bira şol ýanky telewiskada da hatda Orsiýadyň ýanky şol KGB'ň goşullary şol mitinglerkileri urdular, ýenstiler ýanky sapýorny lapatkalar bilen urulup öldürilen adamlar kän boly şo ýyllar, şo günler, şo wakalardy hatda. O bu wakalar kimi gyzykly bolsa-da ýyzarlar teredip bilersiň arhivde kän. Ben aýtjak bolýanym şu ýanky üç respublika öz siýasy garaşsyzlygyny doly ene şolary az gan bilen gazan ýöne siýasy tarapdan Orsiýetden garaşsyz boldular. Ene şol 91-nji ýylda. Ýöne ykdysat tarapdan bulara men doly garaşsyz diýip aýdyp biljek. Sebäp şu neçeli şu üç respublika ýanky Pribaltika respublikaly Orsiýadyň gazynyň newtiniň beýleki zadyna olar bagly bolup durdy. Şonuň üçin Orsiýet olary käbir meselelerde öz hökmüni ýap, öz permanyny ýöredýärdi diýip aýtsam ýalňyşmar. Indi şol üç respublika Orsiýadyň tabylygynyň ykdysady taýdan çykdy. Garaş siýasy taýdan doly çykdy, ykdysady taýdan indi şu gün ana yglan etdiler. Orsiýadyň bize gazam gerekkä, neftem gerekkä. Bizim üstümizden şolun ýükem geçmesin. Indi şol Orsiýetden gelip şu ýanky üç respublikada meskeni ýa mekan tutunarlar bar. O taýdan garyp adamlar gelen hatda pully adamlar gelýär. Pully bolsa-da kim şol şuňky Orsiýadyň rejimine hyzmat ederler. Yani egri ýol bilen, haram gazanç bilen baýlyk toplap, şol Pribaltika respublikasyny göçýärler we ýa soňky döwürde çykanlar. Şolary ýygyna gaýtarmak barada karar kabul edipdirler. Bilen bar. Bu üç respublikan goýulyny 4-nji aý geçeýli, 4-nji bolup bizde men bilşime görä Gruziýadyr. Gruziýalılar ýa halk hökmüne, döwlet, millet hökmüne bular öz diýerli halk kizjek milletem bolsa ýöne şol Orsiýetden öz garasyny saýlany kem görmediler. Ýöne Gruziýa öz territorial bütünlügini saklap bilmedi elbette. Bir topar ýanky Abhaziýa diýdi. Topraklaryny ýanky Orsiýada bermeli boldy. Durly hilegarlyklaryň üstü bilen, ýalan referendumlaryň üstü bilen Orsiýet şo dikmelerini oturtdy. Ajaryada da şoň ýaly wakalar boldy ýöne wagtynda. Şo Gruziýan halky özüne geldi aýňaly bir topar territoriýasyny ýygyna aldy. Ýöne 2008-nji ýylda ýanky Osetiýa meselesi bahane edip Orsiýet Gruziýalar bilen ya Gruziýa garşy uruş elan etdi. Olara öz territoriýasyny aljak boldy Gruziýalar ýygyna. Bulara mene bizim üstümizde interwensiýa edip kizjik döwletiň üstüne ok baryny ýagdyrdylar, o garşylyk görkezler ýaly. O taýda millete adamam ýok Gruziýada. Ýöne şondan soň Gruziýalar doly aran kesseler Orsiýet bilen. Şu taýda soňra Mikhail Saakashvili bilen prezidenti boldy. Ol şeýle öz diýerli ýigit diýenden bilemek men ýaşymdan biraz ulubrak kiçirek bolmagym mümkin gaty ýokany. Ene şol korrupsiýany diýip bilen ýok etdi Gruziýada. Şol SSR döwründe şu Gruziýalardan köp para alýan ýokdy da şu ýanky polisiýasyny. Elini serip dur, olar her geçen maşyna hiç kimden olar sen dokumentini sorany. Ene şolary ýaly para hor döwletiň polisiýasyny düzläp edilýän täzeden dikildip goýdy. Bize Türkmenistany, täze Türkmenistany, guruljak Türkmenistany şu tarapdan gaty uly tejribe we görelle bolar gelecekde. Gysga wagtda Gruziýada halk hem azat hem erkin öz ıhtiýarly ýaşap ötdi. Siýasy taýdanam, ykdysady taýdanam. Orsiýet sanksiýa girdi, aýyna Gruziýalyň ýanky çykarýan mineral suwuny almalylar, ondan getirmeliler. O bolýa siz almasaňyz, sen bolmasaň sen hem zanip
bärde aýdylmaly şol gördüýler bolýar sen bolmasaň sen hem janyp şol mineral suwlaryny, çakyrlaryny hemmejini Ýewropa çykardy. Şuň kuny gördüýler haritlary Ýewropanyň esenlik dukanlaryna satylýar. Olam euro valyuta satylýar. Orsun rublyna da. Indi 5-nji respublika in Orsiýadyň tabeýliginden çyk bolan we şol urda hereket eden esasan Ukraina. Bilem Orsiýadyň iň uly goňşusy we dowlatly goňşusy diýip aýdaýyn. Indi şoň üçin Orsiýadan islanak ýa-ni Ukraina halkynyň bolalygyny durmuşda ýaşamagy. Şeýdi ben bular indi şol 2014-nji ýylda aýyna Krim bizinki men Khrushchev ters haky ýokdy bermäge Ukraina geçirmäge diýip içine goşun saldylarda Krim ýarymadasyny öz hataryna geçirdiler. Sonra şondan soňra mene 8 ýyllap mene aýdaýly Donetsk oblasty bar, Lugansk oblasty bar Ukrainanyň. Şu taýda ýa-ni Ors dilli millet kowşumlaryny ýaşaýar. Ine şolaň hakyky ýa-ni basgylyny diýen bahana bilen o taýgym gançaýkadylar. Inne iň soňky gezek eden çoluşy Orsiýadyň şu 24-nji fevralda. Indi be görüp otursa hemme. Orsiýadyň özüniň yer şaryny ähli döwletleriň içinde iň ulut yer böleginiň 6-dan 1-ini özü eýelep otur. 6-dan 1-ini 192 san döwletiň içinde şolaň hemmejiniň ählisini yerini ýüşürende şoň 6-dan 1 Orsiýadyň hasabyna eýýän bar. Näme gerek sen Ukrainaň territoriýasyny almak? Şol bar bolan territoriýasyny ola 146 milyon var, 150 diýildi. Şo tak 2 milyard adamym bolsa yerleşip biljek. Onsoň ol Orsiýadyň topragy dünýäde hemme magdanlary ýa yerden alyp çykarylýan baýlyklary baý döwletleriň biri. Sen öz bardagyny işlede çykardy halkyna seret. Näme işiň bar sen goňşy döwlet nähili ýaşan bilen? Ukraina maksady özüni Ýewropa ýa-ni Ýewropa birliginiň hataryna görmekçi. Goý gerseler. Ýa-ni o ýa-ni SSR döwletiniň näçe öňkü 3 respublikada soň Gruziýa bilen Moldawiýada kandidat hökmünde. Bäşisi durýa. Näme sen Ukraina 6-njy bolup girini näme ýitirýär? Hiç da. Ine şonuň üçin bärde bolan zat şol Putin syptyrmajak bolýar, ýani Ukrainanyň Orsiýadyň ýa Kremliň arbitasyndan eger Ukrainalar gowy ýaşap başlasa ýaşajagym görünüp dur. Sebäp Ukraina halky gaty rahmet söýür halky bar. Onu men ýyldan sorap bilmeler, görüp otyn günnelik. Indi şol halk gowy ýaşaby motyr ýa bir näçe derece ýokarda Orsiýadyň ýaşaýjylarynyň orta derejesini alsan Ukrainanyň şolonkydan ýa 2-3 ýaşa ýokardadyr. Indi sonra Orsiýadyň halky Putin'e sorak berjekdi. Näme bu baýlygy biziňkiň ondan mirçi ýok, Ukraina halky gülýäli ýaşap otyrdy, biz şular ýaly gedaý durmuşdy. Ýaşap berdi. Ine şonu etdirmezlik üçin ine şu uruşy başladylar. Ine men görýän sebäplem şol. O taýda faşistam ýok, o taýda natsistam ýok, bar bolsa bize görkezerdiler. Kim bar? Howa bar şol ine milletçilik sağçy partiýalar bar, çepçiler bar, şu ideýa hyzmat edýärler, her bir jemgyýetde bar. Ýewropada da bar, Şweçiýada da bar, islemik döwletde bar. Ýöne şol halk islenakda şolary. Ondan islemese oruç azlykda şol öz işleri bilen bolup bermeli. Ýöne şol Ukrainada bir bölek ýa-ni orta halany aktyp ol galyn 90 ýaş göterim ilatyny beýdip horlamak bolmady, depesinden bomba ýagdyryp. Ine şonu edip otyr şuň kun Orsiýa. Ine ondan soňra boyun bolarmy Ukraina halky? Elbetde ýok. Ukraina halky
özünün durnukluğunu, özüne şol garaşdyrlygyň gerekligini, zerurlygyny ine öz gany we öz jany bilen subut edip otyr şuňku. Emma bize Türkmenlere ol garaşdyrlyk beýle asla hiç bir kynçylykda öňümizde oklany diýäýinmi? Ýylyň soňunda. Şoň üçin halkymyz döwlet garaşlymy, garaşlymy on gadyryny bilen akdyr. Ol hökümetiň lozumgy bilen aýyny garaşsyz beýtarap, näme baky beýtarap döwletimiz bar. Baky hiç zat ýok bu dünýede. Hemmesi zat üýtgäpdir. Dünýäň durumam, döwletleriň durumy, milletleriň maň düşünjesi. Ya ösýär ya ýitip gidýär ýer ýüzünden. Ene şonu aýtaýyn diýdim. Bizde Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýok. Niyaz gelen gününden şol eýem ol Kremlin adamsy ol okugy torp şo taýdan ýok iň ýokary kommunistlaryň partiýanyň mektebine oturup geldi. Eser ýykylyny badyr arhivden galdyň seredin materiallar ýazyly ýeri bardyr. Ay ine men siziň öz adamyz men aýalymam çağalymam ors men nädip Orsiýada ikilige deýin. Ene Niýazyň sözü şol. Soňra şol açanna Niýaz öldürildi diýäniň sebebi bardy. Şol 2006-njy ýylyň dekabrynyň 14-ine mi 13-ine mi şol Orsiýadyň Gazprom edarasy bardy. Ol edara gaz boýunça neft boýunça şoň başlygy Aşgabatda geldi. Şo taýda Niýaz bilen duşuşdy. Şol gidenden soň bir hepde ýetmän Niýazyň öldü habar çykdy. Näme bolup biler? Şo taýda gazyň bahasy, neftiň bahasy oňuşdurulmanlygy üçin Niýaz ýok etdiler. Şu Orsiýadyň diýen hemme narhyny, bahasyny, işini, buyrugyny tabin boljak, ene ikelini galdyryp duran ber Gurbanoğlu Berdi Muhammedim gulagyndan çekip getirip ene şo taýga oturtdylar. Bar bolany şol. Başga hiç zat ýok o taýda watandaşlar. Ene Gurbanoğluň özüniň, oglunyň Orsiýadyň ýa Putiniň goludygyny ene özüňiz görüp otyrsyň. Her bir hereketini, her bir çıkışını seyredin. Indi gelip Orsiýadyň baş prokurory Türkmenistany düze diýen bolsa, Orsiýadyň gelip ol ema içeri işler ministri Türkmenistany höküm berýär diýen bolsa. Onu biz açan garaşsyz bolupdyr. Şoragyň berip görüň özüňizi watandaşlar. Ine ýöne garaşsyzlygyň gerek yerini, zerur yerini halk köçe çykyp ene özü goruyor. Şo gorurlygym, şo garaşsyzlygy gorudy. Halk özüniň garaşsyzlygyny goruyor. Bu bir şundan al. Wepat bolýan kan ýaşygyt ulu kişi çağı hemmesi hene şol uruşun içinde. Ýöne ol halk öz topragyny hakykatdan söýýän halk öz topragy üçin gerek bolsa nirde kim bilen garlyşmaly bolsa taýýar halk. Şonu medewati Ukraina. Haçana Ukraina halky ýeňenni avtomat diýse biz avtomatik şo brotoli öňkü şol golasyna galyrlar bar Orsiýadyň şuňku ul bolup ýaşap berildi. Merkeza diýen hemme Bäşe Respublikasyň şoňa gyrdy. Biraz şumar gazaklar çepete gymylajak bolýar. Görersin. Haçan şol Putin kakasy giden güni ene bir aýa ýetmän bütün Merkeza diýe dakyları mütkar. Ene men şuňlukça şonu aýtjak boldum. Ukraina halky öz garaşsyzlygyny ganyny gorap otyr. Bizim halkymyza da ene edil ewe gözümüziň öňünde duran görelle hem mysal. Şonu aýdaýyn diýdim watandaşlar. Bolýa hemmäňiziň öňünde saglyk, sagylykda görüşelim, sag oturun.